Täjikistanyň paýtagty Duşanbede geçirilen halkara howpsuzlyk konferensiýasynda Merkez Aziýa hökümetleriniň wekilleri regionyň ýüzüňde bolýan soňky howpsuzlyk problemalary barada maslahat etdiler. Talibanyň Demiradyk Owgan welaýatynyň paýtagty Gunduza eden üstünlükli hüjümi Owgansanda artýan durnuksuzlygy ünsü çekýär. Täjikistanyň strategik derňewler merkeziniň ýolbaşçysy Islam Döwleti atly toparyň Owgansandaky harby operasiýalaryny maliýeleşdirmek üçin 70 milyon Amerikan dollary möçberinde pul serişdesini sarp edenligini aýtdy. Pakistanyň Demiradygynaky Peşawar şäherinde ýaşlar Britanlaryň zamanyna değişli rehimsiz kanunyň ýatyrylmagyny talap edip, gowy galmagally protest çäresini geçirdiler. Pakistanda serhet ýaky jinaýatleriň düzgünlamasyna laýyklykda hökm edilen jinaýatkarlar özleri barada çykarylan hökmi şikaýet edip bilmeýärler. Şeýle-de bu kanun häkimetleri hökm edilen adamyň dogan garyndaşlary hiç ýyly bir kanun işe gatnaşmadyk bolsa hem olary tutsak etmäge giň ygtyýar berýär. Ýuridik aktivistleriň toporlary kanuny ýazyryp, onuň adam hukuklarynyň esaslaryny basgylaýandygyny aýdýarlar. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde aktivistler çağı üstünde ölýän denanlaryň sanynyň artmagyna protest bildirip, ýurduň saglygy saklaýyş ministrliginiň daşynda demonstrasiýa geçirdiler. Şu ýylyň başyndan bäri Kırgızstanda 45 denan çağı üstünde helak boldy. Protestçiler Kırgız hökümetinden çağı üstünde ölýän denanlaryň sanynyň artmagyna garşy reformalary kabul etmäge çağırş etdiler. Siz Azatlyk radiosynyň şuň kütädelikleri bilen tanyş boldyňyz.